Şu dünýede kâhti jany sorag etýär-de. Allah Teala hemme kişi musulman edende bolmaýar kaş. Bar ýogyny bir goldan musulman etsin diý. Bu Allah Teala kyn zat däl. Allah'ın öz Kur'an'ı elam etdi şunu. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا Ey Muhammed Mustafa, eger seniň Rabbiň islese, sallallahu aleyhi ve sellem, ýeriň ýüzi bar ýok bir gurda hemmesi iman getirer diýipdir. Eger Allah zoruna salsa, gudratyna salsa, ýürekler, pikirler hemme şoň elinde, eger zoruna salsa, bar ýok hemme şu bir adam musulman boljak. Bar ýok bir pikir, bir akyda, bir iman. Emma Allah Teala elam edipdir. Ve hedeynahu necebisi iki ýol berdik diýip. Inna hedeynahu sebil. Allah bizi ýolumyzy kökezdik diýip. Öz eliň öz ygtyýaryň. Imma şakira we imma kafura. Sen şükretjekmiň ýa näşükürlik etjekmiň? Ygtyýar beripdir. Kel bolýar, kör bolýar, lal bolýar, forum-forum adam bar, baý bolýar, garyp bolýar. He? Sag bolýar, sökel bolýar, ak bolýar, gök bolýar. Her forum adam bar. Om näme diýip şeýle bolduka? Näme diýipligini Allah bilmeli. Allahdan soralmaýar. Näme Allah şeý diýipdir? La yusalu amma yef'al. Allah Taala etýän işinden soralmaýar musulmanlar. Wa hum yusalun emma şolar soraljak. Ýani bize hitap biz soraljak. Ýöne şuňa iman ki Allah Taala hiç bir zada zulm etmeýär. Hurmaň şänigi bar. Hurmaň şäniginiň hakynda üç däne gürrüň bar Kuranda. Hurmaň şäniginiň arkajygynda bir däne tawugyň çünti ýaljak bir jaý bardyr. Allanyň ylmy şu gadar dagyk, hiç bir hurmaň şänigini tapmarsyň, şuň arkajygyny şeýle gaşyda gör, şojagaz noktaçyk bolmasyn. Oňa nakyr diýýär, tawugyň çünti ýaljak bir degen ýeri bar. Ondan soňra hurmaň öz şäniginiň ýarjagy bolýar, şoň arasynda akja-akja nahyla bolýar, başga nahylar-da şol, oň adyna fetil diýilýär, akja-akja nahyl. We bir bolýar hurmaň şäniginiň daşynda bir akja malafana bolýar, oňa kytmir diýip aýdylýar Kuranda. O zaman Allah Teala Kuranda elam edipdir, "Ve la yuzlamuna nakira." Şonjagaz tawuň çünti ýaljak zat bar-a, şon ýaljak diýip bendelere zulm edilmer diýipdir. We şu akja-akja nahlar bar-a, "Ve la yuzlamuna fatila." Şu akja-akja nahlar ýalakda Allah Teala hiç kime zulm etjek diýipdir. O muňa iman musulmanlar. Emma ne form bolýar, näce bolýar, kel, kör, baý, garyp, ol Allah'yň öz elindäki zat, ýöne iman şoňa musulman dogan Allah Teala hiç kime zulm etjek diýipdir.